Salam aleýkum, eziz adamlar, watandaşlar. Bu gün men bu ikinji çykyşym. Men bu taýja aýtjak zadym. Hemmäňize şu günki şu 26-njy iýundaky mitinge çykanlaryňyza ähliňize sag bolsun aýdýan. Bu gün hem 26-njy iýun, ýöne eýýäm garaňky düşüp barýar. Sagat 9-dan geçdi. Şu ähli mitinge gatnaşan adamlara, ähli watandaşlara ullakan sag bolsun aýdýan. Hem şu mitingi gurnan adamlara ullakan sag bolsun aýdýan. Şu organizatorlara, şu Çemen Öreýewe, ýene bir aýal doganymyz bar. Onuň men bu taýda adyny aýdyp oturjak däl. Özi bilýändir. Ýene bir oglan doganymyz bar. Karoçe hemmäňize ullakan ullakan sag bolsun aýdýan. Ýeneki geljek şu mitinglerde guramaçylykly işlerde ählimize ýenedem görüşmek miýesser etsin. Beýik Biribar Allatagalla miýesser etsin. Ine gördüň gördüňizmi eziz ildeşler bugün şu mitinga şu hiç bir mitingadam posolstwanyň işgäri ýa polisiýa ýa bir o antiterror gruppa gelmedi. Ine şu mitinga geldi. Geldi. Ýöne hiç zadam edip bilmediler. Потому что biz praw. Şonuň üçin biziň потому что biziň ýanymyzda beýik biri bar Allah Tagalla ýanymyzda dur. Şonuň üçin hiç zat edip bilmedi. Wot eziz ildeşler görüň nähili gowy birleşsek şuň ýaly agzybir bolsak bizi ýeňjek zat ýok. Diňe öňe. Bir millimetram yza ýol ýok. Diňe öňe. Ýene men şu taýda aýtjak zadym posolstwanyň işgärlerine şu öňki gezek men şu öňki çykyşymda bu günki emes ondan öňki çykyşymda hemmäňize haýyş edipdim şu 26-njy iýunda 13.00-da mitinge geliň diýip. Şol sanda posolstwanyň işler işgärlerine hem habar edipdim geliň diýip. Gelipdir iki-üç sany göt beren, posolstwadan göt beren gelen, olaryň adyny aýtjak häzir. Azat Jepbarow, Uktam Işankulyýew diýýär. Şu iki göt beren, ýene birisi bar o. Wideony şu wideonyň ahyrynda şony goýjak men bularyň gaçyşlaryny. Şu wideoda ýenem biri bar şu. Goluboý futbolkada, pitiçok prçoskada saçy, elinde sagady bar. Türkmi, türkmenmi o men ony bilemok. Ýöne öwreneris onuň kimdigini. A o galan ikisine öwrendik. Birisi şu Azat Jepbarow, ikinjisi hem Üktem Işankulyýew. Men şu wideodan soň goýjak olaryň siçip gaçyşyny göt berenleriň. Men şolara ýüzlenmekçi. Azat Jepbarow we Uktam diýeni, Uktam Işankulyýew siz ikiňize ýüzlenýän. Şo çykyşymda men posolstwanyň işler işgärlerini men mitinga çagyrdym. Göt bermäne çagyramok, mitinga. Siz näme etdiňiz gelip syçdyňyz o taýda. Başaran işiňiz näme? Hiç zat. Gaçyp gaýtdyňyz, gaçdyňyz. Ow, näli Azat Jepbarow diýeniň o ylgabam bilenok ow. Bogaz heleýlere, göwreli heleýlere ogşap ylgap bilenok ow. E Gurbanguly sen bularyň nämesini aýlyk töleýäň? Men düşünemok şuňa. Gurbanguly seň yşanýan adamlaryň şumy? Şülermidi? Şu ikisi, iki-üç sany göt berenden halk gaçyp gidýär diýip oýladyňmy? Ýok. Halk gaçmaz. Özüň hem gelip dursaň halk gaçmaz. Bar MNB, MHM, bar itleriňedem alyp geçseň halk gaçmaz. Bu iki-üç sany göt berenleriňi çumolary iberdiň. Bomyş, bomyş ki o Azat Jabbarow diýeniň eý. Üsti başyňa seret sen eý çumo. E, men özüm çopan o. Sen öz üstü başyňa gara, meň üstü başyma gara. Olaryň şu gelen watandaşlaryň üstü başyna gara. E, edil çimo ýaly bara şu. Näli geýinipsiň ey sen bir posolstwaň adamy bir sen bir ýurduň bir ýüzi sen. Ey sen bir malhanada gezeňok o Ýewropanyň bir iň uly bir iň siwilizownyý ýerinde Istanbul şäherinde gezip ýörsüň. Üsti başyňa seret, üsti başyňa. Kim aýdar posolstwaň adamy diýip. Ýolda ýörän alkaş bomž diýýär daş daş keşbiňe sereden adam. Çumo edil çumo ýaly. Eý köwşüňe seret sen eý malhanada ýörsüň ow arassalap dur ow. Özüňi hormat etmeseňem işlän wezipeňi az-maz hormat edeý az-maz. O ýanyňdaka kim şu o Uktam Işankulyýew diýeni eý sen göt beren. E sen ondanam bettere Azat Jepbarowdanam bettere o göt beren. Üsti başyňa seret o bomž istinny hakyky bomž o öýsüz gezip ýören adamlara meňzeýäňiz ikiňem. Bir biriňden better o. Ylgaşyňa gara o göt berenlere meňze o ylgaýan. Ylgabam bilenok. Ylgaşyny görseň pikir edýäň bunuň gijesi bilen bir götüne näme edip çykypdyrlar diýip oýlaýaň. Näme ýa posolstwada bu ikisini aýalyň ýerine ulanýaňyzmy? Näme etýäňiz bular? Ylga bilenok. O aşagyna syçan çaga ýaly o atanaklap zordan ýöreýär. Şu işananyň adamyň şu bolsa Gurbanguly sen kän dalşy gideňok. Siz ýene bir pasol bar bu taýda. Döwran Orazgylyjow diýen göt beren bar. Ýöne ony görmedik bugün. Ýene onam göt beren. Sizler gystanmaň, posollar. Istanbuldaky posollar. Siziň ýene karantin gutarsyn nesip bolsa ähliňiz owadan depe bararsyňyz. Ine, şu taýda men size aýdýan. Näme üçinligini aýdaýynmy? Siz Gurbangulynyň aýdan işini bejermediňiz. Siz bu mitinge goşulyp, bu mitingi dargatmalydyňyz. Ýöne siz ony başarmadyňyz. Siz nol siz, nol. Nol bez paloçki. Wsё, pustoý mesto sizler. Başga hiç zat. Şonuň üçin başarmagyňyz üçin sizi Gurbanguly Owadandepä iberýär. Karantin gutaransoň samolýoda münýäňiz, taýdan aeroportdan näme münýäňiz o awtozaka. I o bilen Owadandepä barýaňyz. Ömrüňiziň soňy şo taýda gutarýar. Wsё. Потому что siz çumo siz göt beren başary bileňizok. Görýäňmi Gurbanguly bu mal göt beren işgärleriňi. Näli seni podwadit etdi bular. Вот. Şonuň üçin işanma olaryňa. Olara öz jany gerek. Seň janyň olara gerek däl. O ylgap gaçýar, o seni ne zorlajak adam barmy o taýda? Seni çagyryp otyr eý bärik gel diýip. Prosto sene gürleşjekdi bu taýda näme işiň bar, näme maksadyňy sorajakdy o. Seni iznasilit etmäne çagyrmady hiç kim. O iznasilit etjekler ýaly o bökýäň o. Toba toba. O maşyndan münüp gaçyşyny serediň o men size wideosyny goýuberjek. Şu bary şu snimat edilen bularyň gaçyşy. Görýäňizmi biz bir bolsak öňümizde zat durmaz. It ýaly gaçýalar. Ite ogşap göt berenler. Şu taýda ýene siziň Şatlyk Şyhyýew nirde o gelmedimi o göt beren. Üçünji, dördünji göt beren nirde o? Kim Guwanç Pälwanow onuň iki sany ady bar. O iki ýüzli göt beren o Şatlyk. Şu Şatlyk kim ey? Şatlyk Şyhyýew diýeni iki ýüzli göt beren. Şatlyk Şyhyýew ýenedem Guwanç Pälwanow diýip munuň ady bar. Sen meni görjek ekeniň, men bilen gürleşjek ekeniň. Men sen bilen gürleşjek däl, sebäbini aýdynmy näme üçin? Sen потому что pidaras, pituh, ýewnuh sen. Düşündiň? Şo üçin gürleşjek däl. Men sen bilen gürleşmek aňyrda dursun o sen bilen o bir ýerde durup nefes almak men üçin haram. Düşünýäňmi sen? Şonuň üçin o zatlary ýadyňdan çykar. Gepiň bolsa ine wideo obraşeniýe et, ýutuba çyk gepir men saňa otweçat ederin obratno. Men hakda bilýän zadyňy aýdyber. Menem sen hakda bilýän zadymy aýdyp berip otyryn. Sen ýewnuh, sen göt beren sen, çmo sen. Sen bunu dokazat etjek gerek bolsa. Çemen öreni bilýäňä, çemen öreýä şu Türkmeniýa obýedinýaemsa diýen gruppaň şu döreden aýal doganymyz. Na şo seni näme etdi? Hı? O şo sen şo sen çumarid etdi, şo seni bilýäň kastrid etdi dawno, sen ýewnuh uje. Sen göt beren uje. Ähli o halkyň öňünde aýdýan, şo göt bereni görseňiz Şatlyk Şyhyýew ýüzüne tüýkürip geçiň. Wsё. Eger gepiň bolsa aýdaý indi. Göti beren. Tfu seň ýaly göt berenlere. Ýene-de men bu taýda aýtjak zadym, ine biziň bu ilkinji ýeňişimizdir, ine Türkmeniýa obýedinýaemsa gruppanyň ilkinji ýeňişi bu. Şu ähli nämelere gören bolsaňyz şu mitinglara, şo taýda milisiýadam bolmandy, posolstwam bolmandy, muň ýaly antiterror gruppadam gelmändi, bunda geldi. Men aýdamok ýa bir mitinglere aýdamok, ýöne bularyň nämesini aýdýan, bu diktaturaň oýunlaryny aýdýan. Bu taýda gelip buzjak boldy adamlaryň, dargatjak boldy. Ýöne adamlar, türkmenler, şu doganlar, türkmenem bardy o taýda, özbek, kyrgyz, tajik ählisem bardy. Ähliňize ullakan sag bolsun aýdýan. Taňry ýalkasyn. Ýene geljekki mitinglarda Allah miýesser etsin siz bilen görüşmek. Nesip bolsa ölmesem görüşeris hemmäňiz bilenem. Bile bir saçakda oturyp çaý içeris inşallah. Gördüňiz ine milsem geldi diýip toky dargadyp bilmedi. Polisam, antiterror gruppadam Hiç zat edip bilmedi. Потому что biz praw. Biz praw bu taýda. Gurbanguly däl. O Gurbangulynyň göt berenlere guýrugyny götüne dykyp o gaçyp gitdi. Bärik gel diýende ylgap gaçdy, ylgap. Şu şu nämeden soň şolary goýup berjek şu wideony şu çykyşymyň yz ýanyndan goýjak. Görüp bilersiňiz. Bularyň gaçýanyny maşyna münüp yzyna seretmän gaçdy. Wot. Şonuň üçin wot ähliňizden sag bolsun aýdýan. Bu biziň ilkinji şu Türkmeniýa obýedinýaemsa atly ýaşlar gruppasynyň ilkinji ýeňişidir. Ýöne bu Biz otdelny bolsagam ine Halmyrat aga, Sapar aga ýa Muhammet düýeçi ýöne biziň maksadymyz birdir. Maksadymyz birdir. Biziň maksadymyz şu öz hukukymyzy, erkinligimizi almak, watanymyzy diktaturadan azat etmek. Ine hemmämiziň ýolumyz şu. Goý biziň gruppamyz otdelny bolsun. Goý bir bir topar bolsak olar bizi o dar daratmagy aňsat. Eger her ýerde bolsak oň haýsy birine näme etjegini bilenok bular. Ine Kiprdadan bar, Amerikadan ähli ýerde, dünýäň ähli künjeginde Izrail diýýäňmi, niresi, Kanada diýýäňmi, Şwesiýa diýýäňmi, Hemme ýerde bar Rossiýa, Turksiýa hemme ýerde. Ine biziň ine güç nirde. Otdelny topar bolsagam ýöne ählimiziň maksadymyz bir şu Gurbanguly diktatoryň soňuna çykmak, ýurdumyzyň azatlygyny gaýtarmak, halk hukugymyzy, erkinligimizi gaýtarmak. Ine biziň maksatymyz. Gurbanguly, ýenem men saňa ýüzlenip otyryn. Bu göt berenleriň o sana ýaranok. Göt bermekden başga zada ýaranok, bularyň özüniň götüne bir adam gerek. Özüniň götüne bir adam gerek. Yşanmasaň şu wideo seret men şu çykyşymdan soň goýjak şoň ylgaşyna seret. Gaçyşyna seret bularyň. Haram hor bularyň o göt beren näme etjek bularyň. Bularam göt beren a o. Men asla bulary ýanyma adam getirjek däl buň ýaly o göt beren adamlary. Haram o bularyň ýanynda dem almak haram. Ne to što başga zat. O Azat Jeparow diýeniň şu Ömürzak Umarkulyýewi basdyran adam şu. Şunuň görseňizem ýüzüne tüýkürip ötüň bunuň haramyň. Özçe maskadaky o sen üstü başyňa seret o çumo. Şu açkilisi şu Azat Jeparow diýen çumo göt beren şu. A bolýa eziz ildeşler. Elmydama şeýdip agzybir bolup hemme mitinga çykyp görgezeli bulara. Ha telefonyňam pameti dolup barýa. Ýeneki Ýenem bir gezek hemmäňize uly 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 sag bolsun aýdýan. Şu mitingi gurnan ildeşlerimize hemmäňize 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 köp köp sag bolsun aýdýan. Elmydama şeýdip agzybir bolalyk. Elmydama Allatagalla agzybirligimizi buzmasyn. Allatagalla buň ýaly göt berenlere biziň agzybirligimizi buzmana ýol bermesin. Inşallah hemişe Allatagalla ýanymyzda bolsun. Biz nesip bolsa, nesip bolsa men uwerin, uwerin bolanym üçin men ýüzümi açdym. Nesip bolsa ýurdumyzy şeýle bir ýurt ederis, şu Dubaý, Amerika aňyrda galýar. Ösdüreris. Kän gidenok, iki-üç ýylyň içinde ösdürjek. Bolýa hoş sag boluň, saglykda görşeliň. Men şu wideony soňundan goýjak bu göt berenleriň gaçyşyny. Görüň, lezzet alyň. Men gülüp, görüp, gülüp bu göt berenleriň gaçyşyny görüp, gülüp gülüp öldüm. Bolýa eziz ildeşler, hoş sag boluň.